Her bir erkek adam öz maşgalasyny owudun, bagtly, özüni ösdürýän, akylly, problemalardan ýeňil çözüp tapyp bilýän, adamlar bilen gowy gatnaşyp gurýan aýal maşgala isleýär. Maşgalanyň bagty aýalyň elinde, çağalaryň geljegi ejäniň elinde. İnternetde gazanç etmek diňe bir pul däl, seni kämillige tarap alyp barýar. Bilýäňmi bärde şeýle bir gowy gelinler, gyýdylar, siz ýaly ösmäne taýýar, owadan gelin gyýdylaň arasynda bolýaňyz, özüňizi ösdürýäňiz. Boş gıybatlar, gürrüňler, boş TikTok'daki videolar görüp, ya boş seriallar görüp, dawa jenjeleň üstünde oturman, gaýtym özüňizi ösdürmäne wagt aýyryň. Maşgalaňyzy bagtly ediň, çağalaňyza bagtly eje, gowy peýdal eje bolup bilen. Gelin goşunyň biziň aramyza, muhjok şeýle mümkinçiliklerden peýdalanyň.